Birniçe nefer bolup, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzuryna gelip, musulman bolduk. Mübärek huzurynda musulman bolamyzda, Pygamberimiz maňa aýtdy, Eý, Katade! Igtasil bima'in we sidrin wahlik anka şa'ral kufri. Rawahu Tabarani we gaýruhu. Eý, Katade! Bar-da sabyn menen gowja et-de suwa düş diýdi. Eý, Katade! Gowja et-de bar-da suwa düş diýdi. Wahlik anka şa'ral kufri. Saçyň kafirleň saçyna meňzeýär, saçyňda syr diýdi. Arassalyk bedeniň musulman halat bolsun, şu musulmanlaň ýagdaýy bolsun diýipdir. Ine asyl Allah, din, Resulullah bir mizinni ynsan owadanlygynda, herekatynda bir arassalyk, bir sadalyk, Bir dogrulyk, bir gönje ýaşamaň bernamasy daşy. Ynsan özüni azajyk owadanlykdan çürim was-was edip, bir sagat, iki sagat aýnaň öňünde durup, ahyry zordan hyýabana çykyp, ýene öýe gelip meriz bolmasyzlyk-da. Eşdensiňiz, ýaşulular gowy bilýändir, gadym adamlar näme diýýänmişdik? Gadym türkmen aýtýanmyşdyk, Aýnany kän gözleseň däliersiň diýýänmişdik. Men öz gulagym menen 90 ýaşyndaky ýaşuly on ýyl, on bäş ýyl mundan ozal eşitdim. Aýnany kän gözleseň däliersiň diýýänmişdikler. Aýnaň öňünde kän durma diýýänmişdikler. Aýnaň öňünde kän dursaň, hakylyňdan çaşarsyň diýýänmişdikler. Emma şu dünýäň alawar-belewerinde hatda şu gürrüňler juz-i terbiýet däl bolupdyr-da. Ýagny näme, bu bir sadaja belli zatlar-da, her kim hakly bar, huşy bar, hop muny bir gürrüň etmek gerekkäki diýilajak-da. Ýagny kafirler pygamberimiziň zamanynda sahabalar masgara etýärmişdikle-da, näme diýýärmişdik? He, Muhammedi göreý diýýärmişdik, aleýhissalatu wesselam. Bulara, musulmanlara deş ýetmänini öwretýär-eý bulara diýýärmişdik. Eýni şu kep hadysda gelipdir-da. Bulara synjanyny öwretýär-eý, muny görüň-eý diýýärmişdikler. Elbetde istinjaň edebi kän. Arassalygy öwretýär Resulullah aleýhissalatu wesselam. Şu mahalda bir adam eşitse, Eý, näme güýmenip dur, aýnaň öňünde durmany gürrüň etýäňmi diýer. Ynsanlaň aramyşynyň gürrüňi. Şonuň üstünde ýalandan, Aý, näme gürrüň etýäňiz diýip, ýöne diliňi owadanlamaly däl. Adamlaň içindäki dertlerden habary barmy şol adamyň? Gelin, gyz, oglanlaň arasyndaky dertlerden habary barmy? Şu aňsatjak sadaja zadyň üstünde är-heleýleň dawalaryndan habary barmy? Bu gat gelin, gyz, oglanla biri-birinden galyşmajak bolup, zindigili behem iýenden habary barmy? Başga bolar-bolmazyň agzyny ökünjek bolup, äriniň içini ýakyp, heleýiniň içini ýakyp, zindigiler awlyk bilen geçip birinden habary barmy? Emma ýok zat bilen işi ýok-da, elini gursagyna tutyp, haman sat aýyp tapmalydan-da. Eý, siz näme gürrüň edip otyňyz? diýjek-dä şu mahal şuny görse. Näme halkyň derdi bilen işi ýok. Adamlaryň arameş behem urulyp berşi bilen işi ýok. Heý görede gowy bilýä-hä özi. Öz içerisini gözläp görsün. Öz gyzy ýa ogly ýa zenansy ýa özi. Aýnaň öňünde durup was-was bolup, günbe-gün beterlik bolup barýanlygyny. Geleýliň Resulullah aleýhissalamyň derman gürrüňine. Eý jemagatlar! Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir gün sahabalaryna aýdypdyr, Inni ra'aytul barihata ajaban. Eý sahabalam men öten agşam bir geň zat diş gördüm diýipdir. Pygamberleň dişleri wahydyr. Pygamberleň dişleri hakdyr. Pygamberleň dişleri wahydyr. Pygamberleň dişlerine şeýtan girişýän däldir. Allah arassalaýandyr. Inni ra'aytul barihata ajaban. Eý sahabalam öten agşam geň zat diş gördüm diýipdir. Ra'aytu rajulan min ummati kad ihtawashathu malaikatul azab faja'ahu wudu'uhu fastanqadahu min zalik. Öz ummatymdan bir adamy gördüm. Perişdeler şoňa azap berjek bolup çörňeşip durdular diýipdir. Ohm ol adam başardygyndan dähretilje gezýän adamdy. Şoň dähreti, şoň dähreti, amaly dähreti, amaly salyh ki şoň dähret kylmasy bolsun, perişdeleň öňüne geçip, Men şol adamyň dähretidirin, muňa azap bermäge jaýyňyz ýokdur diýdi, perişdeler yzyna gidady diýipdir. Allaň ýanynda, ruhumyz Allaň ýanynda. Ynsanyň gydasaty, ynsanyň hormaty, ynsanyň perişdeligi Allaň ýanyndaky yzzeti, indi gör, ulakan gürrüňdir-hä. Wa ra'aýtu rajulan min ummati ýa'ti an-nabiýýina we hum halakan halakan. Eý sahabalam bir geň zat gördüm öten agşam diýipdir. Şo dişiň içinde. Pygamberler tegelenşip otyrdylar diýipdir. Hamana Nuh pygamber, Musa pygamber, Isa pygamber, 20-30 pygamber bir daýra bolup otyrlar. Bir halka gurup, daşyny alyp otyrlar. Näçe pygamber bir daşyny alyp otyr. Näçe pygamber bir daşyny alyp otyrlar diýipdir. Oha meň ummatymyň biri şu pygamberleň ýanyna gelýärka, Teberrük okyp bereýin, Hak Resulullaň mübärek dodaklaryndan çykyp sahabalaryna aýdan kebşi. Kullama marra ala halkatin turida. Fejaehu igtisaluhu minel jenabet feahaza biýendihi feejlesehu ila janbi. Rawahu Tabarani wal Haraiti. Hum şu meň ummatym şu pygamberleň üýşüp tegelenişip oturanlarynyň arasyna gelip oturjak bolýar diýipdir, bir zat kowup goýberýär, aralaryna gelip bilmeýär diýipdir. Ohm ol üýşmelege barjak bolýar, bir zat kowup goýberýär diýipdir. Ohm şeýdip kowulyp durka, aňrydan bir amaly geldi. Muň amaly ini haram gezmerdi diýipdir. Gusul meselesinde we ini haram gezmek meselesini ýadyňyzda bolsa ozal bir gije 45 dagy 50 dagy kamil aýdandyr zebt şüdesi bardyr eşdiň we halka-da eşitdiriň hediýe etdäň paýlaň iki dünýäňiz abat bolsun. Oňam Pygamberimiz aýdýar, şol adam heý pygamberleň üýşmelegine geljek bolýar, emmä şony kowýarlar. Emmä şu ini haram gezmelidirin men diýip, gusl edýär, ini päk gezmelidirin diýip, ini näpäk gezmelidirin diýip, gusl edýär. Şoň gusly bir amal, şu üýşüp gelip, muň elinden tutyp, getirip, meň ýanjazymda oturtdy we kowulmady diýipdir. Ýagny Resulullah aleýhissalamyň-da ýanjazynda oturtypdyr-da. Ýagny şo päklik, şo arassalyk, şo ini näpäk gezmesizlik şu dünýede Resulullahyň mähebbetine ýetirýär, kyýamatda-da Resulullahyň hemsaýasy bolmaga ýetirýär diýdigi-de. Ýagny ini näpäk gezmek, Bagyşlaň haram gezmek şu dünýede hut-bu-hut din Resulullaň mähebbetinden daş altýa we kyýamatda-da Resulullaň ýanyna barmadan daş altýa diýdigi-de görnüp duran zat. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam ummatyna men şi ajyp geň diş gördüm diýip aýdan mübärek dişiniň bir bölekleri şu. Ine Hazreti Katade musulman bolanda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam derman aýdan zat. Bar-da suwa düş diýipdir. Kafirlere meňzeş alamatyň bedeňde bar bolsa aýyr diýipdir. Zenanalaryň meselesinde, erkek adamlaryň meselesinde reňk saça urmak hakynda we beýleki tejmil, araplar tejmil diýýär, owadanlamak hakynda soraglaryňyz bolsa, ony gaýrat ediň, ulamalardan sorap duruň. Telefonyň üstünden ýa huzury biziň özümizden soramakda niýetiňiz bolsa men hyzmatda. Bu tadan men ony aýtmasyzlyk maslahat bilýän. Geçeýliň gürrüňiň yzyna. Altmyş ikilenji ýaşynda Hazreti Katade musulman boldy. Ýoldaşynyň biri Hazreti Ibni Şejara. Birniçe rowaýatda Ibni Sahrah gelipdir. Ibni Şejara, Ibni Sahra. Ol aýdýar, Men musulman boldum we Medine-i Münewwerede gezip bäkäm bir zat gördüm diýýär. Şu altmyş ikilenji ýaşda bolan wakalar hyzmatyňyza ýetirilipdi. Marra Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem fi suqil Medinetil Munawwara fera'a gulaman aswada. Elhamdülillah Allah köklemeli bi sahabaň gören zady Allah köklediginden gürrüňimiziň-de yzy bolup düşýär. Şu gürrüňe elbetde kämil rebitli bolup düşýär. Allah köklemeli muny. Medine-i Münewweräň bazarynda musulman boldum we Medine-i Münewweräň hyýabanlaryndan, köçelerinde, bazarynda gezip bädim, Resulullah aleýhissalamy gördüm, barýardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir jowan oglan dym gara, ýagny zahyren gelşiksizräk Hezreti Bilalyň suraty ýaly. Elbetde gelşiksiz diýip aýtmaýyn, gara doganlardan diýip aýdaýyn. Gara doganlardanmyş. O hem aýdypdyr, ony gul edip satyljak bolup duranmyş. Sadarak indiki önüp-ösüp düşüner ýaly beýleki sada Gul-gyrnakdan habary ýok türkmen dogançyklam düşüner ýaly edip aýdaýyn, hamana hytmatkar kärger boljak bolýa bir öýüň hytmatkary bolmana daýaw adammyş. Feala şerti alla ýemna'ni minas salawatil hams halfa rasulillah sallallahu aleýhi we sellem Şol jowan oglan aýdýanmyş. Her kim meni öýüne hyzmatkar edip alyp gitse, men işini ýerine ýetireýin, ýöne şu şert bilen gaýrat etsin, meni bäş wagt namaz Resulullahyň yzynda üýüp okymagyma ejaza bersin diýip gygyryp duranmyşdyk Medinede. Gaýta aýdaýyn, men her kimiň hyzmatkary boljak, daýaw oglan, her kim ony alyp gitjekden işini etdirmäge. Odun döwmeli, mal suwa ýakmaly, un ütmeli, guýudan suw çekmeli, iş kän. Her kim meni hyzmatkar edip alyp gitse, men hyzmatda, şi şert bilen gaýrat etsin, bäş wagt namazy Medine-i Münewwerede dabi, Resulullahyň yzynda okap durjak, azan çekildi maňa ejaza bersin, namaz okap ýene geleýin diýenmiş. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam daşaňrakdan şo jowan oglanyň sesini eşidip, gözläp, ýagşy tanydy şony. Fekâne Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýarahu inde kulli salatin, fefakadehu ýewme. Gara doganlardanmyş. Etiopiler ýaly, efrigaýy doganlar ýaly. Habeşiler ýaly. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam muny mydam bäş wagt namazda gözleýänmiş we görýänmiş. Gözledi, ýagny şony tapjak bolup gözledi we bardygyny bildi, gördi bolýada. Gözleýänmiş we görýänmiş. Emma bir gün görmändir. Resulullah aleýhissalamyň ah derman ahlagyndanmyş, bir adamy görmese derrew soraýanmyş, aýryldymy, Merizmi, musafyrata gitdimi? Meriz bolsa soramana barýarmyş. Aýrylan bolsa oň hakynda doga edýärmişdik. Musafyrata giden bolsa aman gelsin diýýärmiş. Resulullah aleýhissalamyň Adam adamy innemelik, adam adamy innemeli, adam adama hormat goýup äsgermelidigini ynsanlara terbiýet beripdir-dä, biz musulmanlar terbiýesini alyp bilsek. Palany ýaş oglan görünmeýär-de diýipdir. Fekale Mahmum, feadehu Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Onda syrkawlapdyr, gaty gyzdyryp ýatyr diýipdirler. Ha baraýlyň oňa diýipdir. Hak Resulullah aleýhissalam derman oň aýadatyna şony soramana barypdyr. Pygamberimiz aleýhissalamda köplerçe sünnetinden bir adam soramana barsa, mübärek elini meriziň şo soramana baran adamyň ýa gerşine goýýanmyşdyk, ýa tarapyň elinden tutup, Ýa kellesinde goýup, ýa maňraýynda goýup, şeýle hal-ahwal edýänmişdik. Gönenen ýaş oglan ýaly oňa. Oňam sorap gaýdypdyr. Birniçe gün soňra, Näme habar şu ýaş oglandan açylmadymy diýipdir. Oňam aýdypdyrlar, Huwe fi zimai, huwe lima bih. Ýa Resulallah, ol gaty haýallama ýagdaýda janynyň ahyrlary çykýan ýagdaýa meňzeýär diýipdirler. Hak Resulullah aýdypdyr, Şo ýaş oglan dünýeden geçse, özüm ýuwjak, özüm jaýlajakdyryn, maňa habar beriň diýipdir. Şo ýaş oglan dünýeden geçse, maňa habar beriň, özüm ýuwjak, özüm jaýlajakdyryn diýipdir. Şo ýaş oglan dünýeden geçse, habar beriň, özüm ýuwjak, özüm jaýlajakdyryn diýipdir. Fedehale alel muhajirine vel ensar emrun azim. Medinedäki sahabalar hemmesi heýran galypdyrlar Resulullah ony bu gadar gowy görýänligine. Allah we Resulullah. Dinde, kyýamatyňda ynsanyň gelşigi bilen iş ýok, ynsanyň kalby we ameli salygyna iş bardygynyň gürrüňidir. Ynsanyň gelşigine iş ýok, ynsanyň kalby we amalyna iş bar diýdigi-de. Eý ýaş oglan, eý türkmen oglan! Biz musulmandyrys. Biz Allaga we Resulullaha we kyýamata imanymyz bardyr. Adamy bir haklyny, zereňligini, sowadyny, tähsilatyny, bilimini bir bir mizindede saklap jennete alyp gitýän gürrüňlerdir-hä bular. Ynsansaz gürrüňler. Top bolmany, howaň yzynda gezmesizligiň gürrüňleri ha bular. Welikin bedin sureti dilpezir, ferifte meşo sireti hub gir. Hazreti Sa'di aýdýar. Welikin bedin sureti dilpezir, ferifte meşo sireti hub gir. Owadan ýüzi-gözüň bar, Alla diýmişdik, emma oňa aldanma. Ahlak gowy bolsun. Zikirlere, namazlara gatlaýan adamlarda şeýle, ahlak gowy bolsun. Gylyk gowy bolmalydyr. Gylyk gowy bolmalydyr. Resulullah aleýhissalamyň, Eý jemaat! Şu mahal dördülenji ýylmy pygamberimiziň gürrüňini agzap gelýäs. Pygamberimiziň gürrüňini agzap gelýäs. Mübärek dünýä gelenden tä şu mahal 62-lenji ýaşa ýetip geldik. Dört ýyl dagy bolup barýar. Hemmäňiz elhamdülillah içinde gezipbäs. Fakat edep da şerefde eşitýärlerimiz. Hemmesi terbiýet gürrüňler-da. Ýa her hepde zikirden we namazdan we arazaň gürrüňlerimi? Nauzubilla ol ybadaty kiçeltmäň gürrüňi däl-ha, gürrüň şi edep terbiýet ahlak jami-i-şinas nehwi-i berhurd keplemäň ugruny bilmek, terbiýetiň ugruny bilmek, içeriň menen, daşaryň menen, duşmanyň menen, dosuň menen, hemsaýaň menen Hemme ýagdaýlar fakat edep gürrüň kybla. Arassalyk, owadanlyk, gelşik. Tamam eşdip dusda şu gürrüňleri. Welikin bidin sureti dilpezir, ferifti meşu sireti hub gir.